Öýlenmedik oglan bilen gezdim diýip sen öz özüňe kast edýäň jelep. Öýlenmedik oglanyň kellesi amda. Sen nahuý näme etsin o seni sikmek üçin ýaşap ýör o. Ertir gün başga bir heleý tapýa öýlenýä şoňa. O bilen çagaly bolýa. Seň zato çagaň bar dört sany. Bäşinji çaga edip alamasaň ony öweýlik edip. Öňler dagy ýaňky bilgileriň at giçlik ýatman heýjanlanyp, daňdan altyda turup giderdim işe. Gaýtaryp ýollarda açlykdan gaýtaran Açlykdan gaýtaran ekenim-dä men bagy näbileýin. Zawtryk barmy? Blok etsene şuny al haram kançitalary jelepden bolan. Blok sene jelepden bolan. Ejeňi siken. Bar sikdir ey gözüň görmesin sen ýaly haram gandony. Sikdirse ejeňi sikeýin binamys diýip. Bar sikdir ejeňi sikeýin. A binamys bolsam sike okalyň bu taýda ejeňi sikeýin. Merak edip otyň-a boýuma guwanyp. Meň ammym ýalajak ýalak bolup. Ejeň amyna sikeýin jelepden bolala bir zür açkiňe sikeýin gandon bilet. Dogry gep ýakmaýa bulara. Bular ýaňky bäş çaga elini sikip ýörenler bolmaly da gaty wagty gitdi götüňize sikdim a men siziň gep bilen götüňize siken siziň gep bilen. Men siziň aýbyňyzy aýtsam gaharyňyz gelýär. Dogry zatda adamyň gahary gelýär. Dogry söz diýe. Dogranyňa-da ýakmaýar diýe, doganyňa-da ýakmaýar diýe. Düşündiňmi? Dogry söz. Öz radnoýyňa ýakmadyk, bulara näme üçin ýaksyn? Dogry söz ýakmaýar hiç kime. Düşündiň? Dogruçylyň dosty ýok. Terbiýesiz diýe. Terbiýeli bolan günüň ýanaýyn seň narkoman. Terbiýeli bolanyňda doganyň siken haram mitdige götüňe sikdirip, taşşaň ýanyndaky damara mitdi guralmydyň sen? Soňky dozany taşşaň ýanyndaky damara urduň eneňi siken alkaş bilet narkoş. Gelip maňa akyl satýaň. Kançda. 60 ýaşap öýüňe bir halta un almadyk diwanalar. Gelip maňa akyl satýaňmy? Bar sikdir. Eneňi siken haramy. 60 ýaşyndaky ýaşoklar. Ýene pensiýa almana syrylan sikýalak bolup barýaňyz bankomadyň ýanyna. Sanki bir hyzmat etdiňiz siz watana. Eneňi sikýän haramy. Bir sürü maşenik, ogry. Nirde näme ogurlyk bar bolsa biziňkiler merakly şo zada. Ogurlyk bar bolsa merakly. Nirde ýeňil ýelpek zat bar bolsa biziňkiler ýüwürýär şo taýa. Nirde ýeňillik bar bolsa biziňkiler bar şo taýda. Götüne sikdirmeli bolsa birinji. Onsoň oturandyr ýaňky bir sany doktory görse keşbetden agam jan jan agam meň götümden iki barmak et sallanýa diýip. Hı? Gandonlar. Bir sürü kolhozçylar özem. Öňümden çyksaňyz salamlaşmaýanok siz bilen. Kolhoz eneňi sikeýin gören zadyň ýylgynlyk oba goýun bir eneň bilen ataň gördüň o gektardan gektara goçup gonup dokuz sany çaga eneň bakybam ýetişmedi seni günde sikdirip raddom gatnady soňky altynjydan soňa öýde dogmana başlady Alty sanysyny howa atyp şäherlerde dogdy. Amyň ysy urýar şähere barsaň. Şoň üçin şäherdäkiler diňe skora baryp yzyna gaýdýar. Oblasnoý, roddomda biziň ýerimiz ýok. Diňe etrap doly. Amyňyz altyndan ýalak birinji baryp, ýaňky o zatdan dogýaňyz, şäherde dogýaňyz. Bir sanysyny dogup goýmaýaň sen, dokuz sanysyny dogýaň. Öýüňde dogurýaň soňuny. Öýde dogurýaň. Amyň ýelenip giden. Kirli. Ene bir sany çaga ýetýär, bir sany. O sekiz sanysy sikdirip aýlanyp ýör. Bu gün oýun ýokmy? Oýnadym ha? Dişim ýa bar-a. Ýama ýuwdum ey. Dişime. Aňyrsyna bärsine geçen. Sikdireý sen gyz agzyň ýyňna diýip. Bar sikdir sen götüň ýyňna götüňe sikdirip aýlanyp ýör. Narkoman bilet. A narkoşdygyňy aýtsam gaharyň gelýärmi? Kançda? Sen gyz agzyň ýyňna diýen bolup. Hemme ejem bilen dädem köpelip gitdi haram eneňi sikeýine. Ine bu da arabyň baýdagyny goýup gelipdir. Araba sikdire gajak bular. Indi araplarda pul kän diýip bilýär-de. Puly kän bolsa boldy, şoňa sikdirmeli biziňkileň kellesinde. Op minet tapaýyn, arbaçylyk edeýin, biriniň öýüne baryp uborka edip pul gazanaýyn diýmeýär biziňkiler. Arapda pul pul känmi şoňa sikdirmeli kellede. Sikdirsem pul geleý diýip düşünýär. Geziber arabyň baýdagyny goý sen. Ýene şeýtip ýatyň sen öýüňde. Klawiaturada haýsy baýdak güýçli bolsa şo. Ha? Ýatyber doganski. Azan bilen turup orak bilen gidýäň sen gektara. Ýene götüňe sikilen ýa. Arabyň baýdagyny teniňe çyzdyraga sen. Ýene gelmeý saňa arapdan bir tiň pul. Eni Enigma hoş geldiň. Enigma diýýär agşam Malik. Hiç hili alakasy ýok. Jezaň çek diýse Enigma hoş geldiň diýip. Bile. Gitsene kral moral zaýbal etdiňi. Istek atyň. Bolar daway hoşum. İyi geceler. Ýataýyn. Wala la la. Haýyr ýok bulara. Mähri senem işden çykýaň ýarym saatda. Ine kurtka ýakmady maňa. Ne inçeken. Ýakmady maňa arasan. Hmm. Ýakmady. Anan ýalak ýuwsaň bir hili ýuwulmaka, ýuwulmaka anan ýaly bolup ýatyr. Bilçildäp. Klient çykdymy diýip owa ejeň bilen sikdirmäne barýan 50 manatdan 50 manatdan diýdi. Birinji sikdirişim bolana ýanyna mugut bu gün ejeň saýasynda. Ejeň maňa bu gün hemme zady öwredýär, referans berýär. Şoňa gitip barýan. Mamaşkaň bilen. Men aýtdym, mamaň motdugyna zadyna garamyş, ýöne muňa şpaklýowka urupdyr. Men aýtdym, gerek däl maňa şpaklýowka diýdim. Maňa diýdim, pijamada barsamam meni ysgaýarlar diýdim. Häli ejeň meni gysganar, meň kliýentlerimi sen alyp bolduň diýip. Şuň içinde bar, işlik dakdyraýyn a mama. Hä? Muňa gara. Arzan-a, näme aldym men? Näme al? Ýaňky o zadymy geýip, şony geýip, ben sekizinji martda nesip bolsa. Geljek bäş sagat, üç sagat iş bakyp bersem boldy oň ýetimçesine. Şolam bir dert maňa. Men bagtym bara. Ha, sekizinji martmy şol? Ýowa, meň maňlaýym ikidir, biri ejeňsikidir. Gitjek däl men şoňa. Ýadyna düşermi-ha? Oturyşman zada gitmezmi-ha olar? Iýmekden gitdi gaýda. Şonça düşünipdim bilemok. Akan diýýär. Ha, Akan. Ýazmak üçin ýazýar sikgelleler. Manysyny bilmeýär ýaz biri. H&M-den aldyňmy kurtkaňy diýýär. Ýak. H&M-den alanym görkezdim-a, murskoý çykdy. O aslynda bildim men. Indi ženskiý-de bolup biler, anuň ýaly nä? Häzir dur görkezýin. Ýöne özüm geýjek. Gyzlar özüm geýjek. Seret. Ženskide-de bar-a şuny ýaly bileňizmi? Bu taýda köp ýagyş ýagy, ýagmurlyk diýip aldym-da, karoçi, ýagyşlyk. Özüm geýjek gyzlar şuny men. Mamam geýiber diýdi. Ha? Muny ýalak giň balaklar bilen çotki durýar bu. Ya murskoýa bilinýär. Ha? Şajana bolýar bu. Bekka, Bekka, dosta, dosta, Bekka, dosta, hem Bekka, Bekka, dosta, ha, ha, ha. Sataýmy ýa? Aljak oglan ýok a muny. Terbiýesiz hiç akyly ýok bunlarda diý. Nesip Nesibe diýe. Aklym bolsa Nesibe sen ýaly sikdirip gezerdim men bu sagatda. Sikişip ýatardym ano. Ýoldaş mugallyma berip ýatar ýatyşyň ýalyda ano alkaş bolup gitdä narkoman bolup gitdä ýoldaş mugallym. Şoňa sikdirişiň ýaly menem sikdirip ýatmalydym bu wagt. Şoň üçin men akylsyzlygy saýladym. Akylly bolsam sikdirmäne giderdim men. Akyllylyk Sik tarapa gowy işleýär. Şonuň üçin sikdir diýip goýdum. Akylsyz bolaýyn, zato öz haýatymy ýaşaýyn. Hä? Nasiba. Nasiba. Sikir. Hey, hey, yürü hadi. Motdin garalyp galdy içeride är yok. Ýyrtyk amlar gelip maňa akyl berýär. Ýyrtyk. Ýyrtyk gap-gara amy bar. Akyl berýär maňa. Wagtynda sikdireniňem aýdar şu taýda. Hemme zady aýt. Ýaşyr-ýuşur ýok bizde. Aýdybermeli. Hemmesem özde özümiz. Jümägülem sikdiripdir görseň Nasiba. Habaryň barmy? Jümägül ýoldaş mugallymyň ogluna sikdiripdir. Sen ýoldaş mugallymyň özüne sikdirdiň. Sebäbi Jümägülden iki ýaş uludyň sen. Olam aýtdy ýaňy. Biziň hiç zatdan habarymyz Şolam bir akylly gyzdy bileňizmi? Sikişip ýören eken. Men aýtdym, men diýdim oporna gidip diýdim. Üç sany erkegi urup oporna gidende diýdim, siz swidaniýa sowup ýören ekeniňiz diýdi. A diýdi, Nasiba-da sikdirdi diýdi. Bir gezek men, bir gezek o berdi diýdi. Ha. Sen ertir turup bileňmi? Sen turup iýeňmi öz bir zatlar? Bir sürü gandonlar gelýär. Nirdäki o haram narkoman ogry. Ogursyň sen. Haram. Narkoman. A bundan bir 5 ýyl mundan ozal näme etip ýördüň sen? Götüňe sikdiren ýaly. Hmm, sussak. Boş verdim ya siktir et. Şunam alanyma 5 ýyl boldy arkadaşlar. Ine, Penti'den aldym şuny. 5 ýyldan bäri geýýän şuny hiç çykarmaýan. Benim hiç hili garyn paryn ýok. Bekka, Bekka, Dansta, Dansta, Bekka, Dansta, ben. Oýnamam men. Bolýar, hoşuň iyi geceler. Mutlyňyzy ýuwup ýatyň akylly bolup. Ýene çeşki dokapdyr mamam gördüňizmi? Mama satalym bulary. Men Dubaýyň bilediniň puluny işläýin. Ine. Galyňlygyny görýäňizmi? Meň aýagymyň razmeri 38, 39-da da bolýar. Tikmänsiň. Nesibaň amynyň tikilen wagty ne? Ine, tikinçiň ýaman gowudyr seň ýöne. Açma ýyrtylýar. Nesiba. Tikinçiň gowudyr. Hä? Dur da, dur da, tikdirmezligem bolýa-leý sen zaten tikişip ýör. Tikinçiň gowudyr ýaman gowy tikýä seň tikinçiň. Bizde-de bir sany tikinçi otyr ine. Ýaman tikýä özem. Tikdirip gelenden soň tikip berýä. Bu ýanky ýanyň ýoldaş mugallymyň ogluna tikdiren. Bir ýarym milliona am tikdirip abraýlap bardym. Abraýlap bardym diýenleri zaksly ärim diýende öleýim ha. Her kime sikdirip sikdirip ine şey motdugyny pytdygynyň döşügini şeýdip tikdirip ine motduk şeýdip tikilýär arkadaşlar. Ine şeýdip tikdirip Akylly gar bular. Zaksly ärim diýerler. Sobstwenny ärim diýerler. Bileňizmi? Ärim diýen ýene bir är gaçy. Waý waý, zordan duran ekeniň. Onda sen erkime sikdireniňden öňräk barsaň boljak eken. O tikdirmek näme gerek ona? Öňräk barsaň bolýar-a. O ärim diýeniňem bir simsikleý özüne haýyr ýok. Enaýy diýeňiz ony. Ine. Oglanlara da homamy, oglanlar gowy geýýär çeşkany. Ha, oglanlar ine gowy bolup durdy ine. Ine.